dogonlar. Çağalıktan sıgıp ene garnına, sallanacaktan gadam basıp öwrüme. Sığdyňyz köneje güllüyor onu. Inni dünya sıgan gokmu dogonlar. Köneje eşigi bilecegeyip, ulolluňyz bile bir çörek iyip, ejemden kakamdan sen maňa miras diýip, ya ganyňyz saýaň gokmu dogonlar. Yüzüňiz buz ýaly ýürek öýköli, dogony uzanok eli. O sizi doğuran enen hana ardı koy. Ya da kadar koyun gokmu dogonlar. Pulun olup ulowmen sen soňkudan, dogonlaryň pes bolsa da senkiden. Üýtgemäň siz gatnaşyňday öňküdey. Ya bir dyna uýun gokmu dogonlar. Gatnaşyň siz, ýürek dogan diýänler. Diňe dogan dogran ýaly söýýänler. Dünya bir gün dogansızam oýanlar. Näme şonu bilen gokmu doganlar.